Her gün ýurdun türlü künjeklerini bir meňdeş başlaýar. Olar öz iş yerlerine gelýärler. Iň möhüm işi ýerine ýetirmek üçin, kömek bermek üçin. Bu bir adam däl, bu onlarça, yüzlerçe şepagat uýalary we şepagat doganlary. Olaryň her biri umumy işi öz goşundyny goşýar. Bugün biz olar barada gürrüň göreriz. Günço, meydança şepagat uýasy. Onuňyny resmi namalardan başlaýar. Men her gelen näsaglary hasaba alyp we olaryň derman serişleriň hasabyny ýöredýärin. Käbir näsaglar tolgunýar, onu döp belýär. Meniň wezipem bolsa, şu näsaglary goldamak we olaryň derman serişlerini dolu we dogry berja etmek wezipem bolup durýar. Dernövleri ýygnamak işin iň möhüm bölügidir. Şonuň esasyny bejeriniň nädip çat başlanjagy ketgitlenýär. Her bir alınan nusxa kimdir biriniň ykbaly bolup durýar. Men ol alınan nusxalary dogry alınmagyna, laboratoriýa awat ýagdaýda ýetirilmegine jogap berýärin. Yusuf, Milli Referens Laboratoriýada işleýän şepagat dogany. Bu ýerde ähli diagnostika zynjyry birleşýär. Men gelýän biomaterialy alýan, kabul etýän, taýýarlaýan we prowerkalary utilizatsiýa berýän. NRL iň häzirki zaman enjamlar bilen üpçün edilen, emma laborantlarsy olar diňe demir. Olar materiallary taýýarlaýarlar, enjamlary kalibrleýärler, reagentleri beýleşdirýärler. Türkmenistanyň inçe kesel gullugy sebitiň iň enjamlaşdyrylan ulgamlarynyň biridir. Bu ýerde hatda emeli aňly göçme rentgen hem bar. Ozalar çetki etrapdaky näsege barlam üçin biz aslynda ýanymyz bilen bütün bir iş otagy akitmeli bolýardyk. Indi bolsa enjam bary ýogy bir näçe kile we awtogulagyň ýük goýulýan ýerine arkyn ýerleşär. Emeli aň 2 minutyň içinde inçe kesel ahtimalygyň ýokarydygyny barada baha berýär. Eger emeli aň şüpheli bir zat görse, stasionardaky lukman onu gaýtadan barlap barakana anyklaýyşyna uğraýar. Inçe kesel bejeriş merkezine şepagat uýalary bu işin her tapyryny möhüm ýerine ýetirýärler. Maňa dürli taslamalardan inçe ketele karşı derman terişdeler gelip gowuşýar. Dermanlar näsaglary mugut berilýär. Meniň wezipem dermanlar ýetmezligi we wagtynda derman bilen üpçün etmek bolup durýar. Aýjeren, inçe kesel stasionaryň şepagat uýasy. Bu ýerde adamlar uzak wagt bilen bejeri alýarlar. Erden aşam näsaglaryň ýagdaýlaryny sorap durýar. Soňra
näsaglara dermanyň içilisi ogurlaryny öwredýär. Soňra dermanlary içilişini bek gözegçilikde saklaýar. Arada paraty da ýokodum. Günne şefaga duýasa gelýär. Kwagtyna ýagdaýlamy soraýar. Goňluk berýär. Sag bol. Onun oşony diňe medisina amallary bilen çäklenmeýär. Bu mähir stigmalaryň ýok edilmegi we dolu gollawdyr. Men günne ýerden gelip näsaglarymyň video arkaly düşýän dermanlaryny nähil içýänini gözegçilik edýän kompýuteryma sinedýän. Häzir şu wagt diňe video arkaly däl. Inne häzir akylly derman kutularym häzir üçin etdiler bizi. Näsaglarymyz ýürüýte akıllı kutuýuny alıp öýlerine ýa-ni smartfon arkaly video düşýärler 10 günden soň getirgen maňa görkezýärler. Nähil derman atýanlaryny men olara gözegçilik edýärin. Häzirki döwürde biz akıllı kutuýuny näsaglara beremizde içiniň ýa-ni sim karty, internet açykly bolmaly. Olara haçanna derman 10 günkün beremizde ýa-ni maňa signal gelýär. O derim iki wagtyna nähil atýanlaryny, signal gelenlerini men video arkaly olaram görýärin. Muhammed, Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmaý Milli Jemgyýetiniň şepagat dogny. Ol näsaglar mektebine alyp barýar. Bizim edýän işlerimiz inçe keselli balnoýlaryň inçe kesellip anyklanandan soň derman alýan döwründe howply, täsir edici, inçe keselli dermanlarynyň kimya terapiýa bolýanlygy sebäpli dermanlar içen döwründe yarama täsirleriniň bolup geçýändigini balnoýlar bilen hemde näsagyň hosarlary bilen düşünürsi işleri giňden düşünürýär. Hemde içen döwründe 4 sanak okuw sapagy bolup balnoýlara himayet kömegini iýmit toplum berilýär. Taýwartyň Gyzyl Ýarmaý produktlarymyzy tüy dönümlerimiz bermeli zatlarını getirip durlar. Maskalary üçün edip getirýärler. Günne unaşa gelip sorap, ýitip nimizip durlar. Näme bermeli bolsa getirýärler. Sag bolsunlar işgärlerine de. Dermanlarynyň gözegçiligini hemme zatymyz üçinläp dur. Mugut berilýär hemme zatymyz, analizlerimiz, doktorda ýatanymyz, köp zatymyz mugut. Sag bolsunlar, taňry ýalkasynlar. Saglymyza gowuşýanymyzy begenýäs. Ol derman paýlamaýar, öýkün diňlemeýär. Emma onuň işi tagalmağa ilken doğru garaýşy kemala getirýär. Şemşat näsaglar bilen dogrudan galtaşykda bolunmaýan bölümde işleýär. Muňa garamazdan onuň işiniň ähmiýeti saglygy goraýyş ören muhim bolup durýar. Ol göni näsaglar bilen işlemeýär, emma onuň zähmeti hem adamlaryň saglygyna goşan töşýär. Men galynlary ýansızlandyrýaryn. Köpse gorkan okun dip sora berýärler. Ýöne on kimdir biri etmeli. Men işim adamlaryň ömrüni halas etýär. Gunço, Yusuf, Mehri Cemal, Irina, Olcahan, Şemşat, Ayceren, Muhammed, türlü adamlar, türlü uğurlar, türlü jogapkärçilikler. Men bejergeni başlamana kömek edýärin. Men balalaryň takyp bolmagyny üçin edýär. Men dermanlaryň üçin edilmegine jogap berýärin. Men kömek gerek bolan ýerine barýaryn. Men näsaglara dermanlaryny wagtly atmagyna gözegçilik edýärin. Men howpsuzlyk barada alad etýärin. Men mehr we alada peşkeş berýärin. Men gurukdan düşmeligi öwredýärin. Her gün olar ve olaryň münler çekerdeşleri bir bitewi ulgam ýaly işleýärler. Emma her biri özünden aýratyn bir bölegi goşýar. Her biri umumy işe öz goşanyny berýär.